بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly cemaat, hurmatly momin musulmanlar, hurmatly ustazlar jana şagirdler bardygyňyzdardy Allah Rabbul İzzat şu bugünkü günde gaýrymdylygyňyzdardy, ibadatlaryňyzdardy, hatmy Kur'an, tawba, istigfar, tasbihlerdi bardygyny Allah taala inşallah kemçiliksiz kabul etgen bolsun. Şulayda kançalyk jakşylyk bar Allah Rabbul İzzat özü bilet. Bardygyny Allah taala bardygybızga nasip kılmasın ya Rabbal alamin. Bugünkü bayan, bugünkü mesele ustaz menen şagirdin ortasındaky munasabat, alaka. Ustaz menen şagirdin ortasında muhabbat boluş gerek, nafrat bolboş gerek inşallah. Ustaz şagirdge köngül burup, şol bardyk şagirdlerige muhabbat kılış gerek. Tolluk kitapdan akısın beriş gerek. Wagtyny akısın beriş gerek. Bu şagirdlerin akısında inşallah ustaz tünde 2 rekat namaz okup şu dua kılış gerek. Şagirdin akısında. Şagird inşallah otunu menen kirip külü menen çıkış gerek. Daim adab ahlak menen, daim kitapın akısını şagird dağın bersin, mutaliyanın akısını bersin, daim kıblaga karap otursun, daim dihan menen, tafakkur menen, oy jürgüzүү menen, kıblaga karap, darat menen oturuş gerek inşallah. Şagird daim kiçikpeýil, adab ahlakty ihtiyar kılgan, münözlü, şunday jakşy sapat, jakşy sifatlardy özüne alış gerek inşallah. Daim şol kiçikpeýilikde Allah'ın rahmaty, Allah'ın jardamy inşallah sözsüz bolat. Kim Allah üçün man tawada'a lillah rafa'ahullah. Kim Allah üçün tavazylyk kılsa, kiçikpeýilik kılsa, makul inşallah sizdeki tura, men pasman, men sizin aldyňyzda taksir tömenmen. Allah Rabbul İzzat sözsüz bu şagirddi, bu adamdan kadir barkına, hurmat seyine Allah taala şu iki dünyada izzat beret, kötüret inşallah. Mana Nuh aleyhissalam'nın doğrunda şol su tartılıp jönegende bardyk toglar, çoň toglar Nuh aleyhissalam men üstüme kelip kanat, men üstüme kelip şöt kemesi. Şunda Judi degen tog kiçinekey, şunçalyk çoň toglar şuntup maktanyp şu maňa kelip şöt dese şol bularga jol boluş gerek, maňa jol kaýda, maňa kelbesi gerek. Birak Allah Rabbul İzzat şol Judi degen tog kiçikpeýlik bolup, kiçikpeýlikdi ihtiyar kılganlygy üçin oşoga buyurdu. Oşo togdun üstüne kelip Nuh aleyhissalamdan kemesi toktogan. Sulayman aleyhissalam'nın muciza şakegi bardyk manjalar, çoň manjalar maňa tagylat degende şol çıpalak biçara şol kiçikpeýlik alıp özüne maňa tagylbasy kerek, menden çoňlar turat. Birak Allah Rabbul İzzat buyurdu şol çıpalak tagylsyn dep. Mana kiçikpeýlikden şarapaty, hasiyeti şunday bolat. Buhara-i Şarif dünya yüzüge ustaz bolup, ilimden oçoğu, ilimden bulağı, ilimden markazı olup turgan malda, ana Allama Taftazany'nin kıssasını aytip bereyin. Allama Taftazany bir pakır, karapayım üý bilenin de türelgen, karapayım üý bilenin balasıly. Şu Buharaga bir Arap medresesiga kelgende, al jerde bütünle Atatektü mansapdagy adamlardyň baldary, kazy, muftinin baldary, çoň alımlardyň baldary okuytgen.
Şunda beçara Allama Taftazani rahmetullahi aleyh şul kündüz ustazlardan şagirdini kılıp, ustazlardan hizmetini, şagirdlerden hizmetini, bardığına hizmetini kılıp tünde turup dua kılatlı ya Allah. Men alsız pendiyen men sana jalanyp jalbaryp atam. Bardyk ilim sen hazinаңdan kelet. Bardyk nerse sen hazinаңdan kelet. Körüp turasyň, ugup turasyň, bilip turasyň. Men şu dua kılışdy dagyn, ibadat kılışdy da kema hakkuhu bilbeýim. Dep Allah Rabbul İzzetqa şu jalanyp, jalbaryp dua kılatken maşallah. Bardyk çoňdordun ballary myskıldap, maskaralap, şıldyňdap kületken. Sen şu hizmet kılıp ýüreber. Sana ilim bolaby zeyni dağın ötkür emesken, zeyinsiz tömen, zeyni tömenken da. Oşonda Allama Taftazanyň bir sözü barken. Maşallah sizler emi budaýsyzlar, men sizlerin aldyňyzda samanman. Mana kiçik peýlik sözde. Şuntu okup jürgen uçurda Allama Taftazany kündörden bir günde түш köret maşallah. Düşünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr Sıdık Hazreti Umar razıyallahu anhu bakta düşüne kiretkende. Şundan birbirine karap kalganda Abu Bakr Sıdık razıyallahu anhu taptazany Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizi kütüp atat degende şu çırqap gelip körüşüp kucaktaşıp görüşgende ilim ben ladun ilim hikmet şul Allama taptazanyga kirip ketgeniken yüregine. Al kezde sawak şol tahajjud namazdan keyin bamdat namazga çeyin bolat eken. Jupunu pakır şol etekde oturup şu sawaktyň şaýtken. Ustaz sawakty başlap maşallah ança aýtyp gelip ana şu bir ibaraga kelip şol ibara çykpay kaldy şagirdler erten körsökpö şerh qarap degende şu etekden adab ahlak menen tartip menen taksyrym şol ibarany şunday many berse bolawken dep lukma bergende ustazana şol oňdop ketgen. Keyin ekinci kitepten daha sabak başlalyp, daha kança aýtyp gelip bir şol erejege toktalyp kalganda ekinci lukma bergende ustaz bayağı Allama Taftazany Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menen körgen düşü, kucaktaşyp görüşgeni, Peygamberimizden ilim ötüp ketkenini bilgen eken. Bul dağı sahibi karamat, awliya adam eken. Kutlu bolsun balam. Bugün kündögi ilimiň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemde körgen düşüň mübarek bolsun kel. Men aldyma kel. Bugünden başlap bizge dağı sabak beresiň ustazlarga, şagirdlerge dağı sabak beresiň dep ustaz tabrik kılıp oň jaga oturuzgan eken. Allama Taftazany keyin ana şu kitep jaza başlaýt. Mutawwal degen kitepdi жазganda mana maani badi şu jönünde. Şunda alımlar öz zamandagy, şo zamandagy alımlar kitepti karap, düşünböy, taksir bardygy jynalyp kelip, taksir bul kitepti özüňizden aklyňyzga jaraşa, özüňizden pam parasatyňyzga jaraşa jazypsyz. Emi şu bizge laýyk, biziň aklybızga laýyk kitep jazaň, şol badi bayan jönünde. Degende anan şol Muhtasar-ı Maani'ni kıskartıp yazgan eken. Muhtasar-ı Maani'de şu hutbada Allama Taftazany jalp ustazlardan, şu zamandagy keyingi ustazlardan, keyingi talib ilimlerden suranyp kiçik peýlik menen şol kitepde men şol hicratyň köçelerinde köçüp jürüp jazdym. Bir aýyldan ikinci aýylga hiç kanday çırak jok ele, kalem, asbap jok ele. Şu kata bolup kalyşlygy mümkin. Eger kata bolsa sizlerden suranarym. Şunu toluktap ketseňizler dep kiçik peýlik menen aýtgan söz eken. Birok hiç kanday bir kataçylyk, bir tamadadan kataçylyk jok eken. Mana karaňyzlar. Bugün günde bardyk asbap bar. Bardyk jaza turgan asbaplar, parak bolsun, siya bolsun, kalem bolsun, kompüter bolsun, bardygy bar. Birok oşondoy tereň, oşondoy
ilim, oşondoy iştihat bolupy jata tahsillary bardygy kelip takwaçylykdan negizinde Allah Taalaga duabız, ibadatybız, tüňgi ibadatlar kim bolup atat. Oşo sebepden şol ilim bugünkü günde şunday bir tatykdy, bulakday çaşyrap çykkan ilim şu bizde bolup atat. Allah Taala bardygymyzga şol takwaçylyk, murungu alymlardan şol kulky özü, alardan ibadaty, alardan tazarrusy bardygymyzga үлgü bolup, şolardan joluny joldap inşallah şolaryň nakyska dua kılaýlyk inşallah. Urabbat sy menen süýleýlik. Allah Taala oşonda ilim iladyndan günden günge inşallah ilimimiz, takwaçylygymyz inşallah ziyada bolup özgüre başlaýar. Bardyňyzlardan algan ilimiňizler, algan ilimiz sadaka-i jariýa Allah Taala nasip kılan bolsun. Ötüp ketken ustazlarda Allah Taala rahmaty galsyn. Allah Taala bardygymyzda dindin kuluny, dindin hyzmatçysy kılıp alsyn ya Rabbal alamin. Murungu ustazlar kanday şu dinde bekem turup, dinde istikamat bolup, apa-pakay dinde hiç kanday idinge kıyanat kılbay, şol kiyingi muğunga mana bizge kelip tapşyrdy. Biz daha şol dinge kıyanat kılbay, hiç kanday bir agımlarga koşulup ketbey, ahli sunni vel cemaatda bekem turup, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerige, sünnetlerige amal kılıp bekem kılmap, İnşallah biz daha keyingi muňga apapakay dindi, şol ilimdi inşallah tapşyr bereylik. Assalamu aleykum ve rahmetullah.